Türkmen häkimetleri pandemiya sebäpli daşary döwletlerde galan raýatlaryny ýurda getirmek ugrundaky tagallalaryny güýçlendirdiler. 20 awgustda Türkmenistan aviakompaniýasynyň uçary ýene ýüzlerçe türkmen raýatyny watana getirdi. Bu waka Türkmenistana dolanmak isleýän onlarça türkmen raýatynyň Stambulyň aeroportunda garaşmagy dowam etdirýändigi baradaky maglumatlaryň ýa-da gabat gelýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň Balkan welaýatynyň Türkmenbaşy şäheriniň halkara aeroportundaky çeşmeleri habar berdiler. Türkiýanyň Istanbul şäherinden uğran Boeing 777 kysymly uçar sagat 18:30 töwereginde Balkan welaýatynyň Türkmenbaşy şäheriniň halkara aeroportuna gondy. Uçurda 300'e ulay raýat öz ýurduna dolandy. Diýip çeşmämiz aýtdy. Onuň sözlerine görä bu ýolagçylar uçurdan düşen badyna olardan COVID-19 testi alındy. Şondan soňra goş golamlary berilen ýolagçylar 3 gün möhlet bilen karantina ýerleşdirildi. Çeşmämiz munyň soňky bir hepdeden hem az wagtyň dowamında Türkmenistan aviakompaniýasynyň türkmen raýatlaryny Istanbuldan Türkmenistana getirmek bilen bagly ikinji wakadygyny hem aýtdy. Azatlyň Türkmenabadyň aeroportundaky çeşmesi 17 awgustda giýişlik sagat 7:50 töwereginde Türkmenabada Boeing 777 kysymly uçaryň gonandygyny we Stamboldan gelen bu uçarda 300'e golay Türkmenistanlynyň ýurda dolanandygyny habar beripdi. 11 iýunda prezident Serdar Berdimuhammedow ýakyn wagtda beýleki ýurtlar bilen halkara gatnawlaryny dikeltmek boýunça işleri geçirmegi tawşyrdy. Muňa garamazdan öz çäginde koronawirusyň ýeke hadisasynyň hem hasaba alınmandygyny erjellik bilen tekrarlayan türkmen häkimetleri pandemiýanyň başynda ýatyran halkara uçur gatnawlaryny henüz hem dolu derejede dikeltmediler. Häzirki wagtda türkmen aviakompaniýasy Dubay, Kazan we Moskwa uğurlary boýunça dowamly uçur gatnawlaryny amala aşyrýar. Ýöne häkimetler beýleki ýurtlara hususan da türkmenleriň has köpdigi aýdylýan Türkiýe uğuru boýunça adaty uçur gatnawlaryny henüz dikeltmeýärler. Soňky aýlarda türkmen häkimetleriniň wagtal gurnaýan charter uçurlaryna münmegi umyd edip Stambulyň aeroportuna üýşän türkmenistanlylaryň sany gözgörteli artdy. Käbir türkmenler gitmäň başga ýeri bolman soň birnäçe aýlap şol ýerde galýarlar. Iýul aýynyň başyndan bäri bu ýerdäki türkmenler Türkmenistana ýygy-giderli uçur gatnawlarynyň dikeldilmegini talap edip birnäçe gezek protest bildirdiler. Bu protest çäreleriniň ýa-da türkmen häkimetleri daşary ýurtlarda şol sanda Türkiýede galan raýatlaryny watana getirmek ugrundaky tagallalaryny birneme güýçlendirdiler. Türkmenabadyň aeroportundaky çeşmämiziň 19 awgustda beren maglumatyna görä, soňky bir hepdäniň dowamında Türkmenistana gury ýer we howa ýollary arkaly getirilen raýatlaryň sany 1500-den aşdy. Ýöne çeşmelerimiziň we Türk medeniýetiniň maglumatlarynyň çen tutulsa, türkmen häkimetleriniň tagallalary henüz hem yeterliksiz bolmagyny da galýar. 18 awgustda Stambulyň aeroportuna bolan çeşmelerimiz onlarça Türkmenistanlynyň oturguçlarda oturandygyny ýa-da ýatandygyny görendiklerini gurrun berdiler. Mundan başga da son dakika nokot.com neşriniň 11 awgustda çap eden video reportajynda türkmen raýatlary Türkmenistana dolanmak üçin häkimetlerden şol sanda Türk prezidenti Recep Tayyip Erdoğan'dan kömek soradylar. Türkmen häkimetleri we döwlet eýçiligindäki medeniýet serişdeleri daşary ýurtlarda galan müňlerçe Türkmenistanlynyň ykbaly barada asla maglumat bermeýärler. Häkimetler Azatlyň bu baradaky sorawlaryny hem jogapsyz goýýarlar.